Turkmenistan paraqaçılığın onaşmaň watanı diýilip aglan edilen 2020-nji ýylyň mart aýynyň soňky ýekşenmesinde geçiriljek möhüm syýasy çäre bolan Turkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agdalarynyň saýlawlary boýunça saýlaw möhüminiň çäklerini wagt işlerini geçirmek çäreleri dowam edýär. Häzirki wagtda welaýetliň Aşgabat şäheriniň halk maslahatlarynyň agdalarynyň saýlawçylary bilen geçirgen dowuşuklary giňgerme bolup, olar kanuny laýyklykda gurumçylykly geçirilýär. Hormatly Prezidentimizin parasatly ýol başlygyna berker döwletimizden bagtyarlyk dogruny milli demokratiýamyzyň barhary başlanýan onyň ýene bir aýdyň ýüze çykmasynyň şaýaty boljak bu möhüm syýasy çäre münasibetli geçirilýän dowuşuklary milli tinçlik köpçülikden habar berişleri işleriniň wekilleriniň hem işçiň gatnaşmaklary bu saýlawlara uly ähmiýet berilýänini tasdikleýär. Dowuşuklarda saýlawçylar halk maslahatlarynyň agdalary dalaşgärliň ynanylýan adamlarynyň çykyşlary arkaly dalaşgärliň terjemehallary bilen tanışmagy mümkinçilik alýarlar. Şeýlede dalaşgärler özleriniň maksatnamalary bilen dowuşçy gatnaşyjylary geňişleýin tanışdyrýarlar. Ýurdumyzda bu mewsumi ýokary guramaçylykly we milli demokratik ýörelgelere laýyklykda açyklyk, aýanlyk ýagdaýyna geçirmek maksady bilen ähli dalaşgärleri öz maksatnamalaryny wagt etmekde deň şertleň döredilýänini bellemek gerek. Dowuşuklarda dalaşgärler saýlawçylaryň halk maslahatlarynyň agdalarynyň özlerini bildiren anamly ödeme üçin arkada Prezidentimizin garaşsyz Watan Habaryndan beýlekde ösdürmek, ykdysady kuwwatyny hasym artdyrmak, halkymyzyň durmuş derejesini ýokarlandyrmagy gönükdirilen maksatnamalaryny üstünlikle amala aşyrmakda, öňde goýan aýdyň wezipelerini ýerine ýetirmekde gujur gaýrat bilen zähmet çekjekliklerini ananyrýarlar.